Assalamu alaikum. Bahtiyar döwrüň bagtly adamlary. Biziň merjen ýaly ak şähermer Aşgabatda täzeden bir suwgly taşsak, görküne görk goşsak, Arkaç Fewda din jas merkezi bugün size ködürlenýär. İlk bilen men size Fewda merkeziň içinde yerleşen Bahar toy mekany bilen tanış edýän. Özüniň 6 gatdan ibarat awtouly duralgasam bar we awtouly duralgasyndan gün Fewda merkeziň içine girilýän ýerem bar. Inni gelýär Fewda merkeziň birinji gatyna. Diýsen ulu market. Size garaşýar. Arkaçyň bir aýratyrlygy bu ýerde ähli brendler jemlenen, original brendler bu ýerde. Inni bu birinji gaty. Ýöre ikinji gaty galaly. Aynı olsa 3-nji gat. Meniň halayan gatym. Bu ýerde ýurdumyzdaky iň belli restoranlar, şeýlekim kinoteatr, etapanam, çağlar dünýäsi. Bu ýerniň hiç bir Fewda merkezlerde yok ve aýratyn tarapy bar. Ene men ýerinde ýagny çağlar üçin we hatda ullar üçin wagtyny hoş geçirmek üçin ýerem bar. Oňa da näme diýilýär? Men amuňa bara Türkmenski Survivor diýjek. Sky Rider'a hoş geldiniz. Inni siz bilýäňiz,
dinç almaklık üçün nire gelmeligini. Arkaç Feuda Dinç Alış Merkezi.